watandaşlar, häzir Sapar Bagşyýewiç Yklymow bilen gürrüňimizi dowam etdirmekçi. Sapar, studiýa hoş geldiň ýaşuly. Salam Halmyrat baý, nähili çaga-çuga gowumy? Şükür, sag boluň. Özüňiziňkiler neneň gurgunçylyk memäňiz? Allaha şükür, Allaha şükür. Buýur Halmyrat. Nä ildeşlerimizem ýetip gelýän täze ýyl baýramlary bilen o o nemeleň beýleki dinleň Christmasy bilen gutlaýan hemme kişini o düşümli gowy ýyl bolsun ine öňümizdäki ýyllar. Sag boluň, aýdanyňyz gelsin, size-de şuň ýaly arzuwlary edýäris, bizem öz maşgalamyzyň adyndan kabul ediň. Sapar, biz öňki gepleşigimizde, geçen iki gepleşigimizde siziň şol çagalygyňyz, gelip çykyş ýeriňiz, onsoň Aşgabada gelşiňiz, oglanlyk ýyllaryňyz barada gürrüň etdik. Indi şol biraz gürrüňi şol alym nirelerde okadyňyz, nähili bilim aldyňyz, soň şol bilimiň esasynda nirelerde işlediňiz we nädip ahyrky derejede şol hökümede işe gelşiňiz barada öz Ýadyňyza düşenden ýa öz islegiňiziň bolşuna görä aýdyp berseňiz, diňleýjilerimizem menem örän hoşal bolarys. Ogul Halmyrat baý, ine, başardygymyzdan, ýadymyza düşdüginden otuz-kyrk ýyl geçipdir. Men käte nemämi ýuwaşadýan bolup, ýadyňa düşürme gerek. Bir 40 ýyl, 30 ýyl geçen nemäni ýatlamak 70 ýaşa ýetip barýas, aňsat däl, Halmyrat. Ýöne onda-da, onda-da ganymat, ony muny ýatlap bilýäs. Entäkler, entäkler ulandaň ol bizi, Halmyrat baý. Nirede galdyk diýdiň, owa, ministerstwa geldik. Ýokary, ýokary bilimi nirelerde aldyňyz, nirelerde okadyňyz, soň nirelerde praktika geçdiňiz, iş tejribäňiz haýsy ýerlerinde bolduňyz Türkmenistanyň, işlediňiz, haýsy kärhanalarda, kimler bilen, şular ýaly dowamly bolup gitse has gelşikli bolar. Bor Halmyrat soragyňa düşündim. Ýalňyşan ýerimem bolsa düzedersiň. Hakyň bardyr. Men Armiýadan gelip uniwersitete girdik-de. 73-nji ýyl, 78-nji ýylam gutardyk. Ýa, ha, nemämiz, durmuşymyzyň iň gowy wagtlary bolmaly-da, şo wagtlar. Ýaşlygyň iň gowy wagtlary uniwersitetde okaýan döwrümem men biraz nemeräkdim. Üç ýerde işleýärdim Halmyrat. Men uniwersitet okadymmy ýa işledimmi diýler ýaly neme ýagdaýda üç ýerde işleýärdim gijelerine bir Karl Marks bibliotekasy bar. Şonda Dejurnyý elektrik diýip bir neme bardy, dejurnyý elektrik bolýardy. Üç günden bir gün o şonda ondan merkezi bank bardyr, Gosbank. O-da üç günden bir gün öýdýän ýa iki günden bir gün, şu wagt dogry ýadyma düşenok. Inkassator bolup işleýärdik, pul çekýärdik. Men elmydama puluň ýanyndadyr Halmyrat, şondan uzaga gidemok. Men şony size aýdaýasymam gelip durdy. Siz ýaşlykdan pul bilen baglanyşykly ekeniňiz. Hawa, bilmedim, durmuş bizi şeýleräk neme etdi Halmyrat. Soň o inkassatordan başga-da içinde-de ýene-de bir neme bar, bölüm bar. Ýaňky Getirilen pullary sanaýan kassa bar. Şoňam ýaňky buhgalteriýasyny etmeli, sanamaly, balans çykarmaly, garaz, sanatmaly. Şo taýlarynda-da işledim. Puly kän gördüm, Halmyrat. Torba-torba pul ýaňky Aşgabadyň bankyndan Maryň bankynamy, Tejeniň bankynamy, ýaňky ýarym samoswal maşynlar bilen torba-torba pul çekendir. Käte şolar ýalak zat bolýar. Soň üçünji ýerem Knižnyý baza diýerler. 29-njy şkoluň aşak ýanynda, taksoparkyň sag tarapynda baza bardy, kitap bazasy. Şonda agşamlaryna üç günden bir gün dyžurnadym. Üçüni o nemedeňde men işleýän wagtymdan kän aýlyk alýardym-da. Ondan pulluja studentdim. Gazanýaň ondan kafelerde, zatlarda. Ine ýaşlyk şeýle geçdi. Mollymlar bilen gowudy mollymlarymyz. Adamkärçilikleri gowudy. Käsi bilen koneçno neme edýärdik. Men şo adam bir apolitiçnyrak bolmaga çemeli. Ýadyma düşýär bir mollymyz bardy. Näme Ismailow diýýärdiler. Istoriýa KPSS diýip bir predmet bardyr. Hawa. Gerek gel, gerek geldigini şo adam bilýän ekenik-de. Kompartiýanyň taryhy bar. O, Ismailow, näme Ismailow daýady. Soň bize guda boldy. Garyndaş bolduk biz. Dogry. Hawa, gyzyny berdik. Şu ýaňky prowokasionny soraglar berip leksiýa geçirtmeliler-de. Ýa ul auditoriýada leksiýa geçirýärdiler. Ondan bir sorag berdim. Şu wagt çalarak ýadyma düşýär. Ýa Guşguda kres bardyr neme ýa Bilýän, şol Katerinaňmy ýa Nikolaýyňmy? Patyşa goýan ýemesi imperiýaň iň günorta serhedi diýip. Ondan ýaňky Sankt-Peterburg bilen arasy bir 6000, 7000 kilometr bar a demek. Dogry. Şo taýda o näme işleýär diýip soraýan da şo. Ondan aý şolar ýalak sorag, başga da kän nemeräk soraglar. Ondan Çaryýarow diýerdiler öýden. Işan biziň dekanymyz bardy, Işan Çaryýarowiç diýip. Şoňa arz edýärdi. O Işan Çaryýarowiç hem neme Oraz Muhammedowyň inilerinden bolmaly-da. O da Ýokary Sowetiň başlygy bolan Oraz Muhammedow. Hawa, hawa. Bir aýagy agsajyk, ýöne gaty neme ýa-da özüne göwni ýetýän adamdy-da. Orada dekanymyz bir ondan şoňa arz edýär-de, ýaňky Ismailow. Bir apolitiçnyý biri bar, ol buny arz edip, nemeden çykaraýmasak, bu nemäni bozýar, ýaňky atmosferany bozýar diýen ýaly bir zatlar. Ondan meni çagyrdylar dekanata, ýaňky Işan Çaryýaç. Meni tanýar, maşgalamy tanýar. Men inti bilen internatda bile okapdyk. Ondan sen diýdi, näme diýdi, bul adamlar bilen deň bolýaň diýdi. Käýýär-de. Bular diýdi, ertir baryp şugullar diýdi, soň aýyrmaly, seni çykarmalydyr okuwdan diýdi. Bu zatlara diýdi, näme garyşyp ýörsüň, oglanyň näme diýdi. Käýýär. Ondan düşündirdi, näme etdi, düşündim diýdim, bolýa ýaşuly. Indi näme etmen soň. Ine ýadymda galan şolar ýalak mugallymlar bilen e, şeýleräk nemeler bolýardy. Ýaşlykdan da näme. Gutardyk, gowy gutardyk, ýöne mugallymlaryň içinde e, ýaňky Ýa sowatlylary bardy, ýarym sowadyraklary bardy. Ol görünýär-de neme, soň ondan okuw gutaransoň olaryň hemmejesiniň nähilekdigini bilýäň. Men kop köpüsiniň ýaňky kandidatskilerine, doktorlaryna resenziýa berdim-de. Ýa men öz mugallymlaryma şolar ýaly derejä geldik-de. Içinde gaty gowular bardy. Ýa okuw şeýle geçdi, gutardyk. Kowmadylar, neme etmediler. Men üçünji kursa çenli garawolluk edýärdim. Kän neme edemok. Ýöne dördünji, bäşinji kursy diňe bäşlik bilen gutardym-da. Sebäbi öz professionalnyý predmetlerimize geçdik-de. Olary gowy görýärdim, okaýardym. Bibliotekada okaýardym. Men şu Karl Marks bibliotekasy gijelerine Öňüme ýaňky gyzlar haýyş edýärdim kitap dolduryp gerek kitabyň spisegini bersem üýşürip goýýardylar. Gijesi bilen ýatmaly däldi bir zat etmeli. Ondan şo kitaplary okaýardym. Gaty uly kömek berendir. Uniwersitetiň iki essesidir. Isledik kitabyň, isledik nemäň iliň bilmeýäni, görmeýäni, ýaňky osoby fond diýýärmi, sekretli fond diýýärmi, şolaryna çenli neme edýärdiler. Ondan dört-bäş ýyl günaşa ýa üç günden bir gün şonda kitaply nemeli. O elektrigem näme gije adam ýok, çyra sönüp demek duranok, wentilýasiýa bar, şoňa seredýäň, öçürýäň, demedýäň, garaz şeýleräk. Ony gutaryp on neme raspredeleniýä düşenime gürrüň berdim saňa Halmyrat baý. Hawa. O Daşoguzda işledik diýdik, onam aýtdym. Ýaňky ministerstwa geldik. O ministerstwada şo plan bar diýdiler. Şo gelinleň arasynda. Onam aýdyp berdiňiz. Mugallymym ýaňky gaty kän zada göz açanym şo otdeliň başlygy bardy, Marýa Nikolaýewna Ilýina diýerdiler. Şo wagt 65 ýaşyndady. Ýa bu wagt eýýäm garrandyr, haýatda bar bolsa. O jany sag bolsun. Gaty berk, gowy adamdy. O işine-de gaty jür, orta bilimlidir welin, ýöne ýaňky Sowminiň birinji sekretarlaň Moskwada ýaňky çykyş etjek nemelerini tekstini şo ýazýardy. Oraz Muhammedowdan tä Gapurowa çenli hemmejesi şoň nemesi bolan biziň jahyllarymyza orta bilimli daýza neme ýazýardy-da. Bolmasa gorkan wagtlaram özüni alyp gidýärdiler, şo çykyş edýärdi-de. Ýaňky Millikprom SSR-iň ministri bardy, Tarasow diýip. Bir ýygnakda şony çykyş etdirenlerinde ýaňky Tarazowyň ýüreginden tutdurypdyr-da. Aý, gaty dogumly neme, bela ýalak, ýaňky Göroglyň kempiri ýalak. Şo ýaňky ähli pagta dünýäsi, ýaňky ýeňil senagat nemesi bilýändir, oňa gaýda korol hlopka diýerdiler. Pagtaň kralçasy. Hawa. Köpüsi maslahat ederdiler, köp zatlara gol çekerdi. Men näme şoň eline terbiýelendim. Maňa kän, gaty kän zat öwretdi. Soň garransoň Agroprom dörände ony köçä zyňdylar-da, pensiýa çykaryp. Ahyry soň men ýanyma aldym. Ýaňky pensionerem bolsa bizde bir neme bardy bir ýörite bir garrylar kabinet diýen ýaly kabinet bardy. Sapar, bagyşla sözüňi bölýän boli Sapar. Sen birazjyk mikrofona golaýrak otur ýa sesiň göni seredip gürleseň, gürlemeseň sesiň gapdala gidýär. Şeýlemi? Hä bor Halmyrat bar. Näme diýip? Ýa sesini gatalt. Sesim-ä gaty, men bundan gaty nädip gataldaýyn? Bolýa, aýdyberiň. Şu wagt eşidilýärmi indi? Hawa, şu mahal eşidilýär, ýöne ýüzüňizi gapdala sowaňyzda sesiňiz biraz peselýär. Hawa, şu näme pensiýa çykan ýa-da işden näme diýer, meçinli diýerdik-de, işden aýrylan ýaňky partiýaň syýasatyna gabat gelmeýän adamlar bar-da gaty kän. Gaty kän talant, talantly adamlar. Şolaň ýygnap bilenimizi ýygnadyk şol adamlaryň hemmejesini ýaňky bir Kabinet bar. Hawa, çaýyny, suwuna seredýär. Gelen wagtlary gelme, giden wagtlary gitme hukuklary bar. Ýöne ýürekleri gysmasyn diýip şo taýt gelmelerini haýyş edýärdik-de. Oraz Muhammedowam bardy, garry-garry kolhoz başlyklary bardy. Birine soň işe-de aldyk. Akmyrat Babaýew diýip, şo wagt 70 ýaşyndady-da. Myrat näme ýaşulyňyz bardy akademik Myrat aga diýer. Soň ikisini instituta institut açdyk. Reform instituty şolary birini direktor, eýlekisini zam direktor etdik. Şolar bilen bir ýerde ýaňky ýaşlaň arasynda. Ýöne girip çykar ýalak şolardan bir görelde alar ýalak şolara bir haý-küş diýer ýalak ýa-da problema çykanda-da çagyrýardyk, soraýardyk, nähilek bolýar, nähilek çözülýär bu zatlar. Ýa bir ýerlerde dawa, jenjel bolýan ýerler bolýar-da, hiç çözüp bolmaýan kyn ýagdaýlar bolýar. Biziň halkymyzam özüň bilýäň. Şolar bilen maslahatlaşyp käte üýşüp giderdik, käte aýryrak. Indi şo garrylaň nemesini biz kän ulandyk. Şo Mariýa Nikolaýewnanam ýanymyza alyp, o görgülinem. Ýaňky hökümet ulanyp-ulanyp soň köçä zyňýardy-da. Şuň bir erbet nemesi, häsiýeti bar-da, şu kommunistik partiýa. Bilmedim, sen gowy görýän bolmagyň mümkin ony Halmyrat. Men-ä halamokdym şolary. Ýok, gep Bileräk ondan sistema şoňa ýugrulanda, olar talantly adamlar. Gerem ýok, onuňam dogry. Ýöne aýyrýarlar-da wezipesinden. Şo nalak neme adam kändi bizde zaýalanan ýaňky syýasat bolmaga çemeli bir intellektual potensialy ýeterlikli bir güýçli bolan adamlary ir hatardan çykarýardylar-da. Her tüýtlük bahana bilen sünnet etdi diýerler, ýa bir ogurlady, dogurlady, ýene bir zat diýip bir bahanalar bilen demedýärdiler. Şolaryň köpüsini men ýygnadym. Gaty sanardan kändir, köpüsi ýamaşgan durmuşa aktiw girişdi. Ýaňky biziň döwürlerimizde ýaňky partiýa dargap, täze bir zadam döremedik adamlaryň bize hiç işi nemesi ýokdy-da. Nyýazow öz işi bilen başagaý, nämäň nämediginem bilenok. Hawa, şeýleräk. Men ýöne muny demä düşüner ýalak ýyllar bilen demedeýin. Ine, bolmasa men ondan oňa bökýän-dä. Adamlar düşünmezligi mümkin, ýaşlaryň hasam beter. 85-nji, 86-njy ýyllaryň başlarynda eýýäm ykdysadyýet, sowet nemesiniň ykdysadyýeti çökýärdi. Onuň oba hojalygynda agrar kompleksde Agroprom diýlen bir nemäni döretdiler-de. Ähli APK-ny, agropromyşlennost kompleksi bir ýere üýşürdiler. 8-9 ministerstwo bar, 9 ministerstwo dagy bar, bir ýere üýşürip Agroprom etdiler. Başlygy Mglewec Ýuriý Klimentowiç gowy adamdyr, öz orsumyzdyr. Bu gemede şu bäherderiň ýokarsynda näme diýerdi şu obaň adyny aýt. Şo taýda Durunmy? Durunmy? O Durun şo töwereklerde bolmaly-la. Ýene-de bir oba bardy. Ýaňky şu wagt ýadyma düşenok, ýadyma düşenini aýdaryn. Şo taýda doglan Malakandyr. Ýaňky ors patyşa, ak patyşa döwründe şo taýlak sürgün edilen demelerden bolmaly-la. Şoň çagalary. Türkmençe-de bilýändir, gowy bilýändir türkmençe. Adamkärçiligi gowy bolun ýöne kada ýetişen kadr da. O nemeden ýaňky nemeleri çykanokdy da şol syýasy nemeden koridordan. No bu agroprom bir iki ýyl işledi bolun netije bermedi-de. Kän Indi şu agroprom dörände biziň ministerstwamyzam ýapylyp agroproma geçmeli-de. Biziň ministerstwamyzyň işgärlerini galapyn işe almadylar. Sebäbi pagtaçy bolsaň ogry bolmaly-da. Bularyň düşünjesi şody. Şo wagtlaram Gaty neme ýaňky syýasy neme gidýärdi-de. Oçernitelnyý kampaniýa. Hlapkowy dela zat diýip eşidýänsiň. Ýaňky biziň ministrimiz bardy Bahram Haýdarowiç. Aý gowy ýigitdir şu ýigit ýaňky türkmeniň içinde. Öz Çärjewli bolmaly, Hojambaz tarapdan bolmagy mümkin. Familiýasy kim diýdiň Sapar? Bahram Haýdarow. Aha, Bahram Haýdarow, dogry. Hawa, adamkärçiligi hem düşbüdir. Aý şu pagtany göterip bilýän kadra dogry kadr diýip bolýar-da. Sebäbi ähli problemalaryna düşüner, näme eder. Muny to näme basdylar öýdýän, işden aýyrdylar. Biziň plany bardy elimizde bar, başga bir gelin bardy, ony ýygnadylar. Butyrkada 2 ýyl ýatdy. Görgüli soň çykardylar, äpet bir gelin çöp ýalak bolup geldi. 2 ýyldan soň. Men ony tapyp işe aldym. Naçalnik plany bar, deledi walla. Meçinli kadrlaň hemmejesini çöpledim. Bolup bilýän kadr ýokdur başga. Sapar, o meçinli däl, ähli kompartiýaň repressiýa salan adamlaryny siz öz ömäňizi Owa, ministrligiňize getirip, şo taýda indi olar bir bir tarapdan siziň e, komandaňyzyň e, agzasy bolup durýar-da siziň işlän döwrüňiz. Owa, olar işini bilýän, owa, tejribeli adamlar hökmünde. Öyle dälmi? Ondan bizi işe almadylar. Men wezipesiz 3-4 ýyl işledim. 89-njy ýyla çenli wezipäm ýok. Ýöne ähli pagta nemesine men men jogap berýän. Bir geň zamyk neme boldy. Men dähilek dožnostda işlänimem ad nemede otdel kadrlar kän bilenokdy. Näme ýaz diýseler şony ýazýan ekenler-de. Buň nemesem Näme o beýle Sapar? O näme? Zaştatnyý kadr bolýarmy ştatdan daşary? Bilemok nähili kadr bolýanymy Halmyrat bir geň waka boldy. Bir gün meni tapdylar. Ýaňky nemäň Myglybesiň orunbasary Muhtar Guseýnç Aliýew diýerdiler. Bilýän men ony. Hawa, beýlekisem Abdullaýew, Almaz Kerimowiç Abdullaýew diýerdiler. Abdullaýew gaty gowy adamdyr. Öldi pahyr soň demek. Çärjewli bolmaly. Özbek, özbek bolmaly demesi. Milleti. Milleti ýa-da Aliýewem Azerbaýjan, Mglewesem ine öz orsumyz. Şeýleräk nemämiz bardy. Soň meni gel diýip çagyrdy. Neme ýaňky Aliýew ondan maşynyna mündürip çyka äkitdi. SKD-nyň diňleýjilerimize düşünikli bolar ýaly, Kompartiýanyň Merkezi komiteti bolýar. Hawa, ýaňky oba hojalyk boýunça sekretary soň Maryň obkomy bolandyr, adyny tap, Gurban Myradow. Gurban Myradow Orazow bolýar. Hawa. Men tanamok, bilemokdym, ondan ýolda näme Aliýew gürrüň berdi problemaň nämedigini. Ýaňky 5 ýyllyk plan tabşyrmaly-da. Gosplan SSR-e. O eýleki otruslyň nemelerini, hasap-kitaplaryny edipdirler, däl pagtaňkyny edip bilenok. Onam tabşyryp bilenoklar, srogam dolupdyr, bulara-da käýinç beripdirler. Özem srok beripdirler. On gün, on bäş günmi? Ondan şony biri etmeli. Pagtaçylaram dargytdylar, zat, adam ýok. Ondan ertdi, ine şu pagtaçy diýdi. Owo, gel inim, geç otur diýdi. Oturdym. Inim diýdi, gaýrat et diýdi. Biz diýdi, nemäni, planyny diýdi, tabşyryp bilemzok diýdi. Bularam diýdi, bir zatlar-a edipdirler, ony kadr goýmandyrlar diýdi. Hemmesi bilenoklar. Sen diýdi, şuny eder diýdiler diýdi. Näme? Näme? Nemäň bolsa-da aýdarsyň diýdi. Ähli Gosagroprom seň nemäňde, ygtyýaryňda diýdi. Ine, şu-da seň ygtyýaryňda diýip, Waliýew hem barmagy bilen görkezdi. Maňa diýdi, on gün wagt diýdi, şuny diýdi, inim diýdi, gaýrat et diýdi. Bolmasa diýdi, kelläm gidýär diýdi. Bir kelle gitjegi, iki kelle gitjegem belli däl diýdi. Ýagdaý şeýleräk diýdi. Men diýdim, ýaşuly 13 sany adam diýdim, edýär diýdim. Ministerstwoda plan bar del, 13 adam bar-da. Şolar plan tabşyrma wagtlary altynjy otuz günem işläp, bir aý öňünden işleýärler-de. 13 adam. Indi o bularam maňa ýekeje özüm etdirýärler-de. Ondan bor ýaşul men diýdim demedeýin, bir synanyşaýyn. Edil doly sözlä berip biljek däl diýdim, sebäbi diýdim iş hasap kitap işleri deme ýöne bir maşyn bar diýdim, wyçislitelnyý sentrde neme bar. Şony öň işledip bilenokdylar, meň ýadyma düşýär diýdi, şony diýdi işledip bilsek zatlary alyp çykarys diýip. Şeýle gürleşdik ondan. Ýaňky demä wyçislitelnyý sentre baryp, gyzlar bardy öňki biziň ministerstwamyzda işleýän gyzlar olar. Ondan şo programmany açdyryp, o-da ýaňky programmistler pagtaçy däl-de, olar oba hojalykçam däl. Ýaňky kalendarnyý god bilen sezonnyý gody bilenoklar-da. Ýaňky programma ýazylanda postanowşik zadaç diýip bir neme bardyr, şo bölüm bardyr. Ilki biri nemäni zadaçany goýmaly-da, dogry goýmaly. Şony neme pagtaçy däldir-de, bilýän däldirler-de, goýup bilmändirler. Kalendarny god-da, ony hasaplaýardan ýöne beýleki sezonly gody hasaplap bilenok-da, onam kabul edilmedi. Ondan şo gyzlar bilen gürleşip geliň diýdim, bir zat edeliň diýdim. Maşyny aldaly diýdim. Ýa sezon sentýabr dördünji kwartal, ondan o beýlekinem 6 aý, 9 aý gidýär-de. Ondan goşaňda ýene-de dört neme bolýar-da. Şolary hemmejesini bir neme edip etdik. 2 gün etdik hasaplary. 15-20 metr prostyn boldy kagyz. Ýa maşynkadan çykýan hasaplyk hasap. Owo, ony näme 3-4 sapar eýlesine geçip, beýlesine geçip näme etdik. 4 sany sifr berseň özi çykarýar-da galan hemmesini. Çüýüne çenli, näçe çüý gerek. Ondan getirip berdim bolun sag bol diýdi, ýöne diýdi, özüň gidip diýdi, şuny goramaly diýdi. Ondan bolýar diýdim, ben giderin diýip, ondan gidenlerinde menem ýanlary bilen alyp gitdi. Ondan Gosplan SSR-de otdeli bar, ýok, kabul edýän otdeli. Ýaňy öňlerine ýaňky papkany goýdum welin ör-gökden geldiler. Soýuzda hiç kim etmän eken-dä öň bular ýaly zat. Bu diýdi, näme, nädip näme? Diýdim, nä, ähli hasabyňyz bar. Ýaňky upakowkaňyza çenli bar diýýär. Ondan kabul etdiler. Kän detallaryna diýinmediler. Ýaňky kompýuteriň nemesi, prostinleri gözlerini başladylar. Döndürler. Hiç detala girmän. Soň menden haýyş etdiler, Gosplanda seminar berdim. Nädip edilýändigini, nemedigini, nirede ýalňyşyň bardygyny, nemedigini. Ondan Minselhozda şolar ýaly. Lekprom sürýo bardyk o taýda. Ondan nemäni çagyrdylar, şu programmany ýazan Sinikprom, Taşkendiň Sinikpromy ýazýar-da nemeler. Ondan şolar bilen şolara düşündirdim ine şeýleräk. Bir minut Sapar sözüň böleýin Sapar. Sen şol seminar geçirdim diýen seminary Türkmenistanyň çäginde geçirdiňmi ýa Moskwada? Moskwada Gosplan SSR-de Ewa, ana şu taýsyny şeýdip diňleýjilere düşündirmek gerek-dä, Gosplan Türkmenistanyňkam bar-da, bi Soýuz möçberindäki Gosplandy. Diýmek, bir başga şol EVM maşyn bilen işläp bilýän spesialist, hünärment ýok eken. Ýok, ýok, ýokdur. Türkmenistanyň Gosplanynda zatda bizi adam hasabyna ulanokdylar olar. Gel onda şu taýda ýaşuly şu ýerde gürrüňimizi biraz dyngy bereli. Soň dowam etdirelim. Men size berjek soraglarym bar başga-da. Bolýarmy?